Salam ýaşlar, efirde täze tolkun gepleşigi. Studiýada siz bilen men Sahra. Gepleşigimizde enatalaryň ogul çağı höwes edip gyz çağlaryny ogul sözi bilen baglanşykly at takmak däw barada ogul ýere gatly ýetginje gyz we onuň ejesi bilen söhbetdeş bolary. Bu bizim şuňky gepleşigimizin esasy temasy bolar. Doğruynayım, halamayanım, tüpeşana oslam govuşayana. Şeýlede türkmen maşallalarynda gyz çağlarynyň köp dolmagyna bolan garaşlar barada bayramally gelinjäniň berjek urumlaryny hem eşitdirer. Bizim käbä erkek adamlarymyz var, taýna ogluň bolmady sen gyz dowup berýän maňa diýip. Gepleşigimizde häzirki döwürde ýurtda düşürilen çeper kino filmler barada habarçymyzyň lewaply deňdoşlarymyz bilen geçiren söhbetdeşligini hem dinläp bilersiňiz. Öğreş, gidipdiler o şadiyan oynap. O gaýda da yok, yani hem şeyde şadiyanlık olur mu belli? Şeýlede türkmen ýaşlarynyň sosial ulamlaryndaky işçiligi barada taýýarlan maglumatymyz hem dikkatiňizde höderler. Programmamyzyň soňuna çenini dinleseňiz käbir beýle kygdykly maglumatlar bilen hem tanyş bolup bilersiňiz. Täze tolkundan aýrylmaň. Täze tolkun ýaşlar gepleşigimiziň şu hepdeki ýa-ni nowatdaky sanynda enatalaryň ogul çağı höwes edip gaýta-gaýta gyz bolandan soň soňky gyz çağlaryny ogul sözi bilen baglanşykly at takmak däw barada gürrüň eder. Şu temamyz münasibetli şuňky gepleşigimizde häzirki wagtda daşary ýurtlaryň birine ýaşaýan ogul ere gatly türkmen gyzy gatnaşa hem-de onuň ejesi Akçydaýda gatnaşa hem-de Aşgabatda habarçymyz Sultan Açyl gatnaşa. Ähliňiz gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun. Hoş bulduk. Inne onu söhbetdeşligimizde ilk bilen ogul erek senden başlasym ele. Na ogul erek. Tamam. Inne saňa şeýle ogul bilen baglanşykly bir at daklan. Sen öz adyňa halaýanmy? Doğruynayım, halamayanım, tüpeşana oslam govuşayana. Başga ýurtda bolanmy için kan halamok. Kan aýdyp bilen okla başga ýurtda bolanmy için. Näme üçin kyn bolýarlarmy ogul erek? Mesela men okuýarken, 10 ýaşymda men okuýarken okudan maksymala aýdyp bilmem Olga diýerler. Olga diýip ýazylýarlar onu. Şeýlemi? Hawa. Başga da sebäpler barmy? Kan başga sebäpler ýok. Halayan taramama. Menden soň bir diýim boldy, erkek diýim boldy. Sonra nähilişim adymdan bolan ýaly görýän. Şoňa Oňaly gowratlarymma adyň manysy barada näme pikir etýäň meselem? Ogul erek dini bir atlar bul. Halayanım basy sorum için kan halamokda. Sawol ogul erek Akçydaýda sizden sorasym mele. Näme sebäp bilen gyzyňyzda şeýle at takdyňyz? Elbetde muny öňden bilmek o diýen kynlar bolýan ýöne sizden dinläsim mele. De näme sebäpden gyzyňyzda ogul erek adyny takdyňyz? Gyzym kan boldy, 3-4 gyz bolandan soň ýylyndan oglumyz bolaýarmy diýip takdyk. Ogul gerek ady, ogla ýanatrak, ýylyndan ogul bolsun diýip birem edip. Ogul gereksen öňem bir gyzymyz boldy, oňa ogul tapar goýdyk. Olam kema gaýynmyň aty bolýar, hemem şimdi şu ogla tapar ýasyn diýip ýanat goýdyk. Oňa ýylyndan gyzymyz boldy, ogul gerek, oňa ogul gerek goýdyk. Indi bu tapar ýokman oglumyz bolaýardyr diýip onuň ýylyndan ogul boldy. Akçydaýda meselem siz şu ırma nähili garaýaňyz? Köp aýaldan kysylary ogul gerek taklansaň ýylyndan ogul boldy bilen soň şu öňden gelýän bir ırım ýom soňa ynandykda ynanmada waradan Allah berdi. Akçydaýda meselem häli gyzyňyz belläp geçdi-de ogul erek adyny daşdöwrümdäkiler kan aýdyp bilen oklar diýip şo sebäpden hem o diýen halap baramok diýe. Hem de şeýle soňky döwürlerde ýaşlaryň özleri has döwre wap atlar bolsa has halaýarlar-da. Ogul erek o diýen halap baramok diýe. Siz şoňa nähili garaýaňyz? Ýagny sizin ýanyňyzda da gyzyňyz şikaýet etýärmi ýa-da nähili garaýaňyz umumyň şu mesele? Dana okuda molumlar zatlarım bir adım yazmalı bolan da kıyın deyip başka harflar bilen yazıyorlar diyor. Sonra bir arqayla men ýylymdan oglan diýim boldy, adyma beleniyor men deyip söýlerek
Begen ýan wagtdan bar, begen ýan wagtdan bar. Siz özüňiz akçadaydı meselem şu ady dakanyňyza ökünýäňizmi? Ýa öýle pikirlenem ýok. Mene ýylyňdan Hudaýa şükür oglum boldy. Begen ýan gowan ýan ikisiniň hem adyna da bolanyna da. Sag bolun akçadaydı. Inne Sultanaýda size dolanyp gelesmeli. Sultanaýda enatalaryň ol çağı edip, gyz çağlaryna ol söz bilen baglanşykly at dakmak däbi. Umumyň nähil garaşlar bar häzirki döwürde. Oğul gerek, oğul oldu, oğul verel, oğul döndüýäli atları eşdeninde eýem şol türkmeniň irden gelen anançy boýunça türkmeniň däpdeti boýunça şunuň oğul küýdelip baklandygy desine duýulýar. Inne şey olaldan gelen ýol ýöreler bolsa da soňky döwürlerde köp gynly maskalalarda da şey oğul bilen baglanşykly atlar ken ulanylmaýar. Biziň ýaşlarymyz soňky ösdürümler şey täze atlara köp ýykyn etýärler. Şoluna 4 gynly, 5 gynly bolarlarynda da şeýle atlar daklan ýaşlar öz atlary bar edi. Näme pikirde Sultanaýda? Olar meselem öz atlaryna näýilelik duýan halatlaryna duş gelýäňizmi? Ýok, men mysal üçin şu ýurduň içinde şeýerleriň oğul bilen baglanşykly ady daklan venan meseleleri taqiylarda şunu halamok ýa-bolmasa maňa näme şular ýalat taqylypdyr diýen halatyna duşamok dogry. Sag bolun Sultanaýda. Näder Azat habaryny okudym web sahypamda gelip oşun käbir tesvirler siziň bilen paýlaşasym gelýär. Şol tesvirleriň birine begenji atly okuyjymyz şu däp düzgün soňky döwür türkmenlerde adarly 12 ýaş enatalar öz çağlaryny oğul sözinden başlanýan atlary we beýleki goşulmaly atlary hem seýrek takýarlar. Mysal üçin men bir näçe dostlarymyň gyz bäbekleri bolanda dostlarymyň enatasy goşulmaly at takjak bolanda garşy bolup Leyla, Aylar, Merjan ýaly atlar dakdylar. Sebäbini sorasam goşulmaly atlar döwre görä dälip jogap berdiler diýip şeýlerek tesvir alypdyr. Gümürtü ady bilen tesvir alyran ýene bir okuyjymyz bolsa, türkmenleriň 10-njy asyrda ýaşap ýörenliginiň ýene bir alamaty meniň tanışlarymyň arasynda da Güljemalym bar, Oğulnawatym bar, oğullardan bar. Samsyklyk näme maksat bilen dakylýanym bolsa, şol ady göterýän tutuş ömrüni kemsinip geçirýär. Barbyr daksalaram Oğulnawat diňe Nawat bolýar, Oğuljemalym Jemal. Ýöne inni besetmeli şunuň ýaly idealyk zatlary diýip şeýlerek tesvir alypdyr. Inni bu siziň hem pikiriňizi öwrenesim gelýär. Oğulerek ilk bilen senden soraýyn. Meselem şu gümürtü atly okuyjymyzyň ýazan tesvir bilen alalaşýarmy? Seň pikiriňçe de şeýle atlaryň dakylmagy döwürden ýa-da galmaklykmy? Aslında oğum döwürden galan atlar, ýöne ana şu atlar kem atlar, ýetişik atlar dakylýan, ýöne odan galan atlar has gowy. Näme üçin gowy? Oğulerek? Ha, odan. Sawol oğulerek. Ne akçadayda sizden hem sorasym gelýär. Siziň pikiriňizçe de şeýle atlaryň dakylmagy döwürden ýa-da galaklykmy? Döwürler aýlanyp döwürler täzelenip dur. Indi bular bir kadymdan ata-babalardan gelýän bir ogla baglanşykly atlar diýip yrmydyp takaýarlar, ogly höwes edip gyýdykan bolan ýerlerde, maskalalarda. Isbile ýaşlar hemmelerden täze atlary höwes edip, ateneler şonu laýyk görüp ogla baglap bu goýsalar bolsa, indi taran alady ýok, tamam. Sag bolun akçadayda sizden beren gülüňiz üçin. Sultanaýda siz bu barada näme pikirde? Meniň pikirimçe şeý idealyklyk diýip men hasaplamok. Elbetde şeýle atlaryň dakylmanyň başary ýurtlara çykmaly bolaýan halatynda biziň gyrlarymyza, benan maskalalarymyza nähilek kynçylykka, problema döretjek de barada dogry men kän pikir edemok. Ýöne ýurduň içine alyp görenimizde şeý odaldan gelýän atlarymyz ol goşulmaly at bolsa da, oğul bilen baglanşykly at bolsa da ýene gelişikden hasaplamok. Elbetde döwre wap atlarym gerek, her kim öz işlerini öre at takyp biler. Mysal üçin ýaşlarymyz Şirin, Maysa, Sülgün, Tawus, Gülşat, bahar ýalatlary köp dakýalar, gyýy çağalara. Meniň öz pikirimçe dürmürak atlar dakylsa, şol gowmy hadip hasaplanýar. Sultanaýda köp sag bolun. Oğulerek nesip bolsa durmuşa çıkarsın, nesip bolsa özüň hem çağjyklaryň bolar, öz çağaňy, öz gyýdyňy. Oğul bilen baglanşykly at dakasyň gelýärmi? Ýok. Näme üçin? Sebebi kynçylyk çeken, men mesela ýaşamyzmy bilýän,
Şoň üçin başga ýurtdaşlarymdan başgatlarda gatnaşmaýar. Oğlerek Akçadayda, Sultanayda gepleşimizi atnaşyp beren gürüňňiz üçin köp sag bolun. Kadırlı deňdoşlar we mehriban ejelerimiz, siz hem oğlerek we onuň ejesi Akçadayda ýaly gepleşimizde gatnaşyp bu mesele barada öz garaşlaryňyzy paýlaşmak isleseňiz biziň hat, e-mail belgisi azatradio.org e-mail adresimize hat uradyň. Mälim bolşaly enatalaryň oğul çağı höwes edip gyçağlaryna oğul sözü bilen baglanyşykly at takmak däwe diňe Türkmenistanda däl. Eýsem beýleki ýurtlarda da bar. Meselem Türkmenistanda da hem bolşaly Ermenistanda da ýyly bir näçe gyçağı dowlan bolsa, soňky dowlan gyçağı bestirada qylýar ekeni. Gyrgyzstanda bolsa ýyly gyçağı dowlan bolsa, soňky gyçağynyň adyna Janal dakýarlar ekeni. Janal sözü gyrgyz dilinden terjime edilenini ýalňyşmak diýmegi aňladyp, bu ady Gyrgyzstanly enatalar innik boljak çağı ýalňyşyp oglan bolmagyny ürüm edip dakýarlar eken. Adatlyk radiosynyň Gyrgyz gullugynyň bir işäriniň ady hem Janal. Janal hem ilk wada ýagny çağa öz adyndan utananlygyny aýdýar. Я очень стеснялась своего имени, потому что моё имя Джангыл, оно не потому что... Men öz adymdan gaty utanýardym. Ýöne ejemiň we kakamyň maňa bu ady dakmagy olaryň ogul çağany höwes etmegi bilen bagly däldi. Meniň ejem men bolmazymdan ozal bir düş görüpdir. Şol düş sebäpli hem maňa Jangal adyny dakypdyrlar. Потому что моей маме снилось. Janlyň sözlerine görä Gyrgyzstanda enatalaryň gyçağlar durmuşa çykyp dowdy öýüni terk edip gidýänligi üçin olar oğul çağı höwes edipdirler. Emal soňky ýyllarda bu däp bar hakemeler diýär. Ol munyň sebäbini hem döwrüň üýtgemegi we gyçağlarynyň hem edil oğul çağı ýaly enatasyna kömek edip biljekdigi bilen düşünürýär. Было, они могут работать, зарабатывать, и очень часто, например, Киргиз. Mundan ençeme ýyl ozal aýal maşgalalar o diýen gazanç edip bilmeýärdiler. Emma soňky ýyllarda bu ýagdaý üýtgedi we häzirki wagt gyýyzlar hem edil oglanlar ýaly zähmet çekip dogduk öýüni terk eden soň ejesine kakasyna kömek edip bilýärler. Şol sebäpli hem soňky döwürde şeýle atlar o diýen köp takylmaýar. Soňky döwürde Gulnura, Aynura, Elyanur ýaly atlar dakylýar. Семена пошли такие Гульнура, Айнура, Элеонора. Elbette bu däp Täjikistanda hem bar. Adatlyk radiosynyň Täjik gullugynyň işäri Hiramon Täjikistany oğul çağı höwes edýän enatalaryň gyçağlaryna Basgul adyny dakýanlygyny aýdyp, ol bu däp barada şeýle görüň berdi. В знак недовольства тем, что родилась девочкой, в знак ожидания. Täjikistanda ogul höwes eden enatalar gyz çağı dolsa, oňa ýörite at dakýarlar. Gyza dakylan bu at esasında jemgyýetde keslendik adam şol gyz çağanyň üslenilmeýän çağıdygyna ýa-da enatanyň oglan çağı höwes edenligine destine göz ýetirýärler. Meselem şeýle ýagdaýda enatalar öz gyz çağlaryna Basgul adyny dakýarlar. Ýagny iki sözden ibarat bu adyň bas sözi bestir diýmegi aňladýar. Gul bolsa zinan maşgalany atlandyrýanlygy üçin bu sözi sözme-söz terjime edeninde bestir gyz diýen manyny berýär. Хватит девочку, если буквально грубо перевести. Ýöne Hiramon hem soňky döwürde Täjikistanda islam dininiň täsiriniň artmagy netijesinde gadymdan gelen atlaryň ýerine çağlary musulman atlaryň has köp dakylyp başlanýany belliýär. Eýsem türkmen maşallalaryna gyýyt çağlarynyň köp dowulmany olan garaşlar nähili. Türkmenistanda habarçymyz Sultana Çylwa bu soraw bilen gyzyklanyp Mar welaýatynyň Bayramaly etrafyndan 35 ýaşyndaky öý hojalykçy denen Sonu Ataýewa bilen söhbetleşýärler. Türkmen masalalarında gyýyt çağalaryň köp dowulmagyna nähili garaýarlar. Käbir ýerlerde gowy baralýa. Behwide çekdim diýen ýok, oglum bolmasa da gyýdymma ýerine. Gyýdol näme, oglol näme diýip käbir ýerde gowy baralýa. Käbir ýerde de biziň käbir erki adamlarymyz bar, taýna oglum bolmady sen gyýdyp berýän maňa diýip alar berýärler maşgalasyna. Gyýyt çağanyň dowulmagyny eneleriň özleriniň islemeýän halatlaryň bolýarmy ýa-da adamsynyň çekinip şeýle hala düşýärlermi? Yollaşından çekin şolar ýaly hareket etýärler. Öýle islemezmi? Çağa dünýä iýnenne, iýnäň nähilek çebir çekýänini her denan maşgala, çağasy olan denan maşgalalar özleri bilýändir. Näme unuklurda çağaň dyrnagyna zar bolup ýetirýär. Ilkä 9 ay 10 gün göwräňde saklanyp, onuň soň dünýä iýnenden soň üşüdip gyzdyryp, iýnäň ak süýdi emile gelip şeýdip çağany kemala getirýän. Giýje ýatman, gündüz oturman. Onuň şol taraplardan oğully, gyýdorly erki adamlarym düşünmeliler. Käbir düşünen oklar, käbir olsa düşünýärler. Hemme ýerde deňdäler, beşarmaň deňdä bolşýaly. Şonýal biziň hem ýurdumyzda şolar ýaly käsipler bar erki adamlar. Indi näme diýilýär da näme? Buğday ekden buğday orarsyň, arpa ekden arpa orarsyň diýilýär.
Soňa ata bolalar düşünmeýärmi, şolar mysal üçin ata tarapdan şol çağany ogulgy dünýä inmeldigine atalar şoňa düşünmeýärmi erkek adamlar? Düşünýän ama, düşünmeýän ama. Düşünýäne, meselem köp saýtýan, gyýdy köp bolýar, aýdal 5-6 ýyla çenli garaşýarlar, oğul bolar diýip, oğul gerek, oğul ursun dakylýa, oğul jemal dakylýa, ýa-da bolmasa besirde uýarlar, inni beset gyýdan diýip. Şol düşünmeýän erkek adamdan beter gaýtym gyýdy bolýar-da. Düşünýänden kolga Allah uğrun edip 3 ýyldan soňam oğul bolupdyr. Düşünmeseler gözlerinden görsinler onu, aýaldan görmesinler. Besir gyýsoňy doýduk, soňalak atlaryň goýulmagyna nähil garaýan? Doýduk diýen ada gowdal. Hemçini sen mektepde okýadyk, doýduk atdy. Näme üstüne gülüp berýärdiler da doýduk. Besirem gowdal. Şol atlara derek owadan atlar da kysowda gülgünçe diýdi. Ýa bolmasa arzu diýeli. Ol Allah berjek bolsa görmändir onlara, oğlunam gyýdynam. Şoňa düşünjeli garasalar o erkek adamlaram. Beren gürrüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Deňduşlar habarçy Sultana Çylwanyň Mar welaýatynyň bayramaly etrafyndan 30 ýaşaňyňky öý hojalykçy denen sonra Ataýba bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Ýaşlar we enatalar bu tema barada siziň hem aýtjak goýjaklaryňyz bar bolsa, bizi Twitter we Facebook sosial ulanmaryny täze tolkunady bilen tap bilersiňiz. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ençeme kinofilmler döredilýär. Olaryň bir bölegi döwlete degişli Oğuzhan kino studiýasy. Käbirleri bolsa hususy kompaniýalar tarapyndan döredilýär. Elbetde hususiýetçileriň döreden kinofilmleriniň döwlet telekanallarynda kinoteatrlaryna görkezilmegine ruhsat berilmeýänligi aýdylýar. Eýtem ýurtda döredilýän we türkmen kanallarynda görkezilýän kinofilmler barada lewaply ýaşlar näme pikirde? Habarçymyz Umyt bu tora bilen gyzyklanyp lewaply deňduşlarymyz Mähre Serdar we Gödel bilen söhbetdeş boldy. Umyt siz nowaty senne? Sağ ol Sehra. Serdar Gözel Mähri. Salam, gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş gördük. Salam. Bugün siziň bilen söhbetdeşligimiň esasy temasy çeper filmler bolar. Siz nähili çeper filmlere tomoşa edýärsiňiz? Ilki bilen ine Serdar, seni başlay. Meniň özüm Rus, Amerikan kinolaryna tomoşa edýän, Hollywood kinolaryna tomoşa edýän. Sebebi Amerikan, Rus kinolarynda açaçalyk, hakyky durmuşdan alınıp kino oýnalýar. Kinolarda öz sevgilisine yetmek, ýa bolmasa öz düşmanını öldürmek. Şu gowy kinolaryň atlaryny bilýän bolsaň aýdaý. Ine Hollywood'un kinolary barda, şolardan haýsylaryny bilýän. Men Hollywood kinolarynyň Jackie Chan'yň Pasly Drakona diýen kinosyny gördüm. Gowy kino. Gözel ine sana geçsek, sen nähili kinolary halaýan? Men hindi kinolaryny, türkmen kinolaryny halaýan. Hindi kinolary durmuş hakynda, hakyky sevgi hakynda oýnaýarlar. Aýdyp tans edip oýnaýarlar. Şoň üçin gowy görýän. Türkmen kinolarynyň haçan surata düşürilen kinolar halaýan? Türkmen kinolarynyň saýyz döwründe oýnalan kinolardan görýän. Garaşsylyk ýyllarynda oýnalan kinolary görýän. Şu garaşsylyk ýyllary oýnalan kinolar disklerde ýaýradylýarmy? Ýa diňe türkmen telekanallarynda görkezilýär? Hawa diskada ýazdyryp satýarlar. Türkmen awaz tele ýaýnamynda da goýýarýar. Olar diňe täze ýyl gelende oýnaýarlar, soňra 8-nji mart gelende oýnaýarlar, başga wagtda oýnamaýarlar. Garaşsylyk ýyllarynda suraty düşürilen türkmen kinolarynda oýnaýan aktyorlaryň atlaryny bilýärmi? Şolar meşhurmy Türkmenistanda? Hawa atlaryny bilýän, olar aýdymçylar kino oýnaýarlar. Olardan Gülälek, Gülmuradowa, Söhbet Jumaýew. Olaryň hiç haýsy da meşhur däl. Olar aktyoram däl, ýöne aýdymçylar oýnaýar. Kino oýnamaýarlar, olar ýöne spektakl näme, ol kino näme bolup gutarýar, maňsy da ýok, ony tomoşa edýärler däl türkmen kinolaryna. Ýöne Sowet döwründe oýnalan köne kinolar, Ýuwaş gelin, Şükür Bakşy, İka Tango Rogly diýen kinolar oňat, olara tomoşa edýän adam kän. Ýöne häzirki garaşsyzlyk döwründe oýnalan kinolaryň hiç kim mümkinçe tomoşa etmeýärler. Men ýakynda bazara bardym, disk satýan bilen söhbetdeş oldum. Ol aýdýar, türkmen kinolarynyň birinde satyp bolanok meni ubutga goýarmy diýip gynanýar. Türkmen kinolarynyň hiç ötmeýär. Nähili kinolar ötýär diýär. Şol satyjy bilen gurrundaş onan bolsa. Köplenç Amerikan, özbek hem hindi kinolary alınýar. Mähre sen nähili kinolary gowy görýän? Men özbek kinolary gowy görýän sebebi özbek kinolarynda
durmuşdaky bolýan zatlary görkezýärler, paraxorlugy, baýlary, garyplary görkezýär. Türkmen kinolarynda olaryň hiçsine görkezlenok, ýöne şu Aşgabatda oýnalýar, şu Aşgabatyň owadan ýerlerinde oýnalýar, o paraxorluk, işsizlik zady görkezilmeýär. Diýen şu owadan ýerleşde, Aşgabatyň owadan ýerlerinde oýnaýarlar. Onda sen şu Türkmen filmlerinde hakyky durmuş görkezilmeýär diýjek bolar. Hawa görkezilmeýär. Dursaň alam gowsan bara arasynda süýgü halkda kino oýnaýarlar. Aşol kinolaryň atlaryny bilýän. Men olan atlaryny bilemem. Onda näme? Şol süýgü halkda oýnaýan kinolaryň men pikirçe ady da ýok. Olar tomaşa edende de o ýerde hiç ýyly süýgü diýen zat ýok. Oynawan bilmeýärler hiçisinde. Türkmen kinolarynyň birisine maňsy ýok. Soňda näme bolup gutarýanda bilmän galýan seresen. Näme oýlap telewizorda bir spektakl oýnaýar, olar näme de belli däl. Özbek kinolarynda beýle däl. Özbekler go kino oýnaýarlar. Olan kinosyny görsen göresin gelýär, durmuş hakda oýnaýarlar köplenç. Aglanyňam bilmän galýan wagt. Türkmen kinolarında edil şol ýanky hakyky durmuşy görkezmeýärler diýdim de Mähri. Şol näme sebäpden seň pikiriňçe? Men bilmedim, döwlet tarapyndan ruhsat berilýändendir. Serdar, seň pikiriň näkili? Men pikirimçe şu hökümet goýmaýarmy diýen. Goýsa da bizim ýurdumyz olar ýaly kinolar oýnap bilmeýär. Hudaýa şükür ýurdumyz baý ýöne go aktyor ýok. Şolar da kamera alyp bilmeýärler. Alan kinolaryny görsem de kino diýer ýa-da olar. Ama öğrenşik gidipdirler o şadyan oynap. O gaýgy da ýok, näme hemişe de şadyanlyk bolmy beýle kino diýer ýa-da hiç birisini alan kinolarynda. Ýaşly telekanalynda kino goýberýär, amerikanski kinolary terjime edýärler, terjime de edip terjime edip bilen ok. İngilizçesi çykyp duranyň türkmençesi bilen garşyp go terjime edip bilen oklar. Özü de amerikanski kinolaryny terjime edenlerde de gojoklaşan ýerlerinde kesýärler. Käbir kinolarda men üns berdim. Sen şol ýanky gujoklaşan bir ýerleri bar diýdin-de, şonuň kesilmeginiň tarapdarymı ýa şoňa garşymy sen? Mene şoňa kesmenem gerek ýokmy diýen. Mene şoňa garşy näme onu kesip aýryp. Gözel senin näme pikirde? Men Serdara goşulmayan sebäbi türkmenler milli däplerini saklamaly, gujoklaşyp duran ýerlerini göýbermek bir hili bolýar. Türkmençiligi saklamaly, her hili zatlary göýberip durmaly däl. O kinolarda görmeseler de başka kino ýokmy? Ähli kinolarda bar, göýerler, disklerden alyp göýerler. Ähli kinolarda olar ýaly ýerler bar. Sen nähili käbir Amerikan kinolarynyň käbir ýerleri kesilýär diýdi-de, Serdar. Sen nähili? O näzatla keseler go ýöne şo wagtdan gürleşendirler bir zat onu kesse soň kinonyň mansy bolýar. Ýarym ýeri ýok, ýarym ýeri bolsa kinonyň mansy bolýar. Düşünip bolmaýar kino alsam. Yarım ýeri var, yarım ýeri. Serdar Gözel Mähri gepleşigimize gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Size sag olun. Söhbetleşigimizden soň söz nowatyny Sähra geçirýän. Sähra baş üstünden. Sag bolumyt. Ýaşlar deňdoşlarymyz Mähri, Serdar we Gözel ýaly siz hem gepleşigimizde gatnaşmak isleseňiz biziň bilen habarlaşyň. Twitterda bizi täze tokun habarçymyz Umydy Jumaýew ady bilen tap bilersiňiz. Türkmen ýaşlarynyň internet ulgamyndaky işçiligine değişli has jikmejik maglumatymda geçmeden ozul meniň sosial saytlar barada gözüme ýelen bir maglumaty siziň bilen paýlaşasym gelýär. Ma'lum bolýaly sosial ulgamlardan peýdalanýan adamlaryň sany artdygyça internet giňişligindäki sosial saytlaryň sany hem artmak bilen. Ýakynda ebiz.mba.com web sahypasy adamlaryň ünsüni has köp çeken dünýäniň iň öňdebarjy 15 sany sosial ulgamy we olara her aýda girýän ulanjylaryň sany barada maglumatlar çap etdi. Bu maglumata görä birinji orunda Facebook sosial ulgamy ýerleşdirilipdir. Bu sosial ulgama her aýda takminan 900 million ulanjy girýär. Sanawda ikinji orunda Twitter sosial ulgamy ýerleýär we oňa her aý 310 million çemesi ulanjylaryň girýänini aýdylýar. Ebiz.mba.com web sahypasynyň dünýäniň iň öňdebarjy 15 sosial ulgamy barada çap eden maglumatynda 3-nji orunda LinkedIn sosial ulgamy ýerleşdirilipdir. Oňa her aýda 250 million çemesi ulanjy girýär diýilýär. Bu sanawda her aýda 85 million ulanjy girýär diýilen Instagram 7-nji, 80 million ulanjy girýär diýilen WKontakte hem 8-nji orunda ýerleşdirilipdir. Biz.mba.com web sahypasyna berilen maglumata görä bu sanaw Alexa Global Traffic Rank we US Traffic Rank web sahypasyndan alınan maglumatlar esasında taýýarlanylypdyr.
Agdalan sanoda 8-nji orunda yerleşdirilen Vkontakte sosial ulamy türkmen ýaşlarynyň arasynda hem giňden peýdalanýan saytlaryň biridir. Türkmen ýaşlarynyň sosial saytlarynaky işçenligi baradaky gurulmada bu saytdan başlaýar. Vkontakte sosial ulamynda türkmen sunnat älemi atly topar tarapyndan paýlaşylan videoklip bu ulamyň agzalaryny dürli araýşlaryň paýlaşylmagyna sebäp bolupdyr. Gurulň edilen bu material aýdymçy Perhat Ataýewiň Di atly aýdymyna düşürilen videoklipdir. 2014-nji ýylda düşürilen aýdylan bu videoklipin aşağına ulamyň agzalary tarapyndan jemi 20 tesvir ýazylypdyr. Gelin bu temada işli ýazylan tesvirleriň käbirleri bilen tanışalyň. Ibrahim Seýdaliýew, Süleyman Garaşew ýaly agzalar öz tesvirlerinde videoklipin MP3 görnüşini hem goýmak soratdyrlar. Gülcan Abduýew atly agda bolsa, ine gurulň edilen videoklip şunu ýatladýar diýip beýleki bir aýdymçy Şamrat Orazowyň Diýsen atly aýdymyna düşürilen odulan bary bolan videoklipi paýlaşypdyr. Abdul atly agda hem Güljanyň sözlerini gollap aýdymçy Perhat Ataýewiň hamana täze diýilen aýdymynyň Şamrat Orazowyň türkmen dinleýijilerini odulan tanış bir aýdymynyň gaýtalanmasyny aýdypdyr. Häzir şol aýdymynyň bir bölegini size eşitdirmekçi. Ünsli dinlemeňiz maslahat berýän sebäbi ýanyndan hem Şamrat Orazowyň aýdymyny eşitdirjek. İkisiniň bir-birine meňdep barada siz özüňiz bir netije aýalyň. Bu hem Şamrat Orazowyň aýdymyndan bir bölek. Seni söylerim sensiz men yanıyorum sensiz durmuşum eylerim seni söylerim seni söylerim sensiz men yanıyorum sensiz ömrün eylerim. Duşlar öňüňizde kepdäçenle bu kaýdymçynyň aýdymlary barada öz garaşlaryňyzy biziň Facebookdaky ýa-da Twitterdaky sahypamyzda galdyryp bilersiňiz. Ýa-ni hem belläp geçişim ýaly salgymyz täze tolkun. Türkmen ýaşlarynyň dürli sosial ulamlaryndaky işçenligi baradaky gurulmada dolanyp gelsek, Twitter sosial ulamynda göwnüme bolmasa, soňky hepdelerde türkmençe hashtag bilen ýazýan türkmen ýaşlarynyň sany adalanýaldy. Emma geçen hepde olaryň işçenligi gaýtadan artyp başlady. Meselem, Merwede atly agdanyň üýtmelerinde agtygyny bahane edip süýjileri dwijeniýa edýän ýaşlulary da hormatymyz uly. Dogly türkmençe ýazylmadan bölin diýip 19 aprelde ýazan tweeti 4 sapar halanyp 6-7 kem gaýtadan çap edilipdir. Şöhret eseratly agdanyň hem ýazyň, orsça ýazyň, oda bolmasa türkçe ýazyň. Eni dilimizde ýazsaňyz azatlykdan mahrum ederlermi näme diýip ýazan tesvir hem sosial ulamy agzalarynyň arasynda dürli garaşlaryň döremegine sebäp bolupdyr. 19 aprelde ýazylan bu tweet 5 tapar halanyp 4 gede hem gaýtadan çap edilipdir. Bu tweetiň aşagyna Lälje atly agda şeýle tesvir ýazypdyr. Azatlykdan mahrum eden oklar, azatlykda meşhur edýärler diýende biziň her hepde türkmen ýaşlarynyň sosial ulamlaryndaky aktivligi barada Azatlyk radiosunda we azathaber.com saýtymyzda berýän izgiderli maglumatlarymyzy ýaňydan meňdeýär. Anna Muhammed atly agda bolsa, aýdo senim türkmençe elip bilen ýadaýmaly. Aýdanlaryň gowwelin az täsir etdi diýip şöhret eskeri atly agda eger ol öz tesvirini latin elipinde ýazsa, onda has köp adamynyň okujakdygyny dostlukly ýöne adajyk kinaýaly ähengde ýatladypdyr. Ýeri gelende aýtsam, Twitter sosial ulamyndaky türkmençe ýaz topary türkmen ýaşlarynyň öz aralarynda türkmen dilinde tweet paýlaşmagyny artdyrmak maksady bilen geçen ýylyň tomus aýlaryna döredilipdi. Deňdoşlar, gepleşigimiziň hem soňuna ýetip barýas. Emma siz bilen hoşlaşmadan öňe bir maglumaty siziň bilen paýlaşasym gelýär. Stipendiýaly okuw mümkinçiliklerini hödürleýän OFIT programmasy masterlik derejesini almak üçin ýokary okuwny dowam etdirmek isleýänleriň ardalaryny kabul edýär. Bu programma ardalary kabul edilenler 2014-nji ýylyň sentýabr aýyndan başlap Amerikanyň Birleşik Ştatlaryndaky ýa-da Ýewropadaky ýokary okuw jaýlaryň birine okuwna başlarlar. Bu programma dalaş edýänleriň 23-32 ýaş aralygyna bolmagy talap edilýär. Masterlik
derejäňizde almak üçin ýokary okuwyňyzy daşary ýurtlaryň birine dowam etdirmek isleýän bolsaňyz, diňdoşlar howlugyň sebäbi bu stipendiýaly okuw programmasyna arda taşdyrmak üçin diňe 1-nji maýa çenli wagtyňyz bar. Ýaşlar şunuň bilen gepleşigimiziň hem soňuna ýetdik. Islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org e-mail adresimizde hat uradyň. Özümiz siziň bilen habarlaşarys. Öňümizde kepdäniň çarşamba güni efir tokunlaryna duşuşýan çak hoş.